Irak'ta Kürtlerin peşmerga güýçleri bir näçe owany Islam döwleti toparynyň töweşijileriniň elinden basyp aldylar. Goşunlar Dokuk şäheriniň golaýyndaky owalara 16 martda baryp soňky 8 aýyň dowamında Islam döwletiniň gözegçiliginde bolan Kirkuk regionunyň böleklerini öz eline geçirdiler. Peşmerganyň ýolbaşçylary öz hüjümleriniň howadan zarby uran halkara koalisiýon güýçleri bilen sazlaşdyrylanlygyny aýtdylar. Peşmerga töweşijileri töweşlerde pida bolanlar barada habar bermediler. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde prezident Almazbek Atambayew Günbatar Aksu şäherinde polisiýanyň basyşlary zerarly dören helakçylygyň ýyl dönüminde wepat bolan protestçileriň hatirasyna geçirilen matam çäresine gatnaşdy. 2002-nji ýylyň 17-nji martynda dören şol zorluklar zerarly 6 adam wepat bolupdy we 20 çemet adam yaralanypdy. Bu waka hökümete garşy protestleri tutaşdyrypdy. Pakistanyň Peşawar şäherinde çağalara polimilitiň öňüne almak boýunça derman bermek üçin enatalar polisiýa bölümine çağıryldy. Bu çäre maşgalalary vaksinanyň çağalara ziýan bermeýänligine ynandyrmak boýunça inisiatywanyň çäginde amal aşyrylýar. Peşawaryň polisiýasy öz çağalaryna derman berilmeginiň ýüzewren enatalaryň ýüzlerçesini wagtlaýyn tutsak etdi. Emma häkimetler indi tutuklary bet edip, etrap çağalaryň ählisini polimilitin goraýan damjalary bilen öpçün etmek üçin başga ýollary ulanýanlygyny habar berdiler. Serbiýanyň paýtagty Belgradda 1000den gowrak mohallim Milli Geňeşiň öňünde protest geçirdi we aýlyklaryň azaldylmagy boýunça planlara garşylyk bildirip bir günlük iş taşlaýyşa çağırış etdi. Mohallimlaryň hukuklaryny goraýan profsoýuzlar olaryň döwlet puwdaklarynda işleýänleriň aýlyklaryny azaltmak boýunça çärelerden boşadylmagyny talap edýärler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.